15-nji noýabrda geçirilen hökümet mejlisinde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunabasary Goçmyrat Myradow 2019-njy ýylyň döwlet büjetiniň ýerine ýetirilişi boýunça hasabat bilen çykyş etdi. Ol geçen ýyl 2019-njy ýyl üçin 84 milliard töweregi manat diýlip tassyklanan döwlet büjeti ýanwar-oktýabr aýlary aralygyna ýerine ýetirilenine, onuň girdeji böleginiň 15,17 milliard manada we çykdyjy böleginiň 15,6 milliard manada deň bolanyny aýtdy. Bu sanlar ykdysatçylarda käbir soraglar döretdi. 1-nji dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 2019-njy ýyl üçin döwlet büjetini tassyklapdy. Oňa laýyklykda döwlet büjeti 2019-njy ýyl üçin girdijiler we çykdyjylar boýunça 83 milliard 868 milyon 300 ming manat möçberine kesgitlenildi. Ýöne Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ýurdun ykdysadyýet we maliýe pudowyna gödäwçilik edýän orunabasary Goçmyrat Myradow goloýda beren hasabatyna geçen 9 aýyň dowamyna döwlet büjetiniň girdeji böleginiň 15,17 milliard manada we çykdyjy böleginiň bolsa 15,6 milliard manada deň bolanyny aýtdy. Tadahanyň maglumatlaryny bu sanlar boýunça goşmaça düşündürüş berilmeýär. Azatlyk radiosu bu ýagdaýlary aýdyňlaşdyrmak üçin regional ykdysatçylara mikrofon uzatdy. 20-nji noýabrda Azatlyk radiosuna Bişkekden beren telefon interwýusyna Gırgyz ykdysatçysy Iskander Şaryев muny şeýle düşündirdi. Это нормально, это называется секвестр, конечно, разница очень большая. Bu adaty muňa sekvestr diýilýär. Elbetde ara tapawut ören uly. Adatça şeýle ara tapawutlar ören möhüm ýagdaý alamatlandyrýar. Bu ahmal ýurtda hemme zadyň oňat däldigini görkezýär diýip ol aýtdy. После таких значений, как правило, есть вероятность, что в стране не все хорошо, да? Beýleki tarapdan bellemeli ýeri dekabrda döwlet büjeti kabul edilen prezident büjetiň 1-nji derejesini girdijiler we çykdyjylar boýunça 22 milliard manat töweregi diýip tassyklady. Eýsem ministriň hasabatyna hem girdijiler hem çykdyjylar boýunça 15 milliard töweregi manada deň bolanyny aýdylan büjet onuň 1-nji derejesi boýunça hasaplanan sanmy. Onuň 1-nji derejesi bolany näme bolýar? Döwlet medeniýeti muny aýdyňlaşdyrmaýar. Gırgyz ekspert bu soraga şeýle jogap berdi. У каждого государства свое значение, например... Munyň her bir döwlet üçin öz manysy bar. Meselen bizde Gırgyzstanda döwlet büjeti we ýerli büjet bar diýip ol aýtdy. Türkmenistanyň 2014-nji ýylda kabul eden büjet kodeksine görä ýurdun büjet tulgamy guruluş düzümi boýunça esasy iki topara bölünýär. Döwlet we merkezleşdirilen büjet hem de ýerli büjetler.